Liwap vilayetinde büdjet işgärleriniň paxta ýygymy işlerine mejburi çekilmegi dowam edýär. Ýagyşly günlerden soň paxta meýdanlardaky ızgarly şertlerde yerli büdjetçiler işinden boş günlerinde dinç almagyň ýerine döwlete paxta ýygyp berýärler. Şunlar büdjet işgärleriniň tas ähleti dinç günlerinde paxta ýygyma köpçüliklen çekilýärler diýip Adatlyň habarçysynyň 1 noýabrda beren maglumatyna görä, bu ýagdaý Liwap vilayetiniň Seydi Däne Ufarap çärji etraplarynda dowam edýär. Yerli büdjet işgärleriniň sözlerine görä olar birnäçe hepde bäri paxta meýdanlaryna köpçüliklen ekidilýärler. Habarçylar soňky döwürde howanyň ýagyşly bolandygyny emma muňa garamazdan adamlaryň ekin meýdanlaryna çykmagy mejbur edilýändigini belliýärler. Oktyabr aýynyň soň hepdelerinde güýçli ýagyş ýyzyna ýagdy. Her 2 gün ara açyp ýagyş ýagdy. Ekin meýdanlary palçyklay boldy. Goça meýdany ızgarlydy. Şol ýagyşly günler hem we ýagyşdan soň büdjetçiler paxta meýdanlaryna çykmagy mejbur bolýarlar. Dip habarçymyz ekin meýdanlardaky ýagdaý barada gurrun berýär. Paxta mejburlygy Türkmenistanda ýyllar boýy dowam edýär. Onuň soňky aýda güýçlenmegi prezident Serdar Berdimuhammedowyň paxta hatyryny ýygnamagyň depkini güýçlendirmegi tapşyrmagynyň ýa-da gabat geldi. Şu günler Liwapda döwlet edara karhanalarynyň ähleti öz işgärleriniň paxta kampaniýasyna gatnaşmagyny üpçün etmäge çalyşýarlar. Paxta ýygyma her bir işgär goşan goşmaga borçly edilýär. Ekin meýdanlaryna gitmedikler öz ýerine hakyny tutma adam iberýär we onuň günlük zähmet hakyny töleýär. Hususan da Türkmenawatda vilayatyň başga etraplaryndan, owalaryndan gelen adamlary hakyna tutup bolýar. Türkmenawadyň büdjet işgärleri tarapyndan hakyny tutulan ýygymçylar Taýat etrafyndan has köp gelýär. Türkmenawadyň ähli edara karhanalarynyň işgärleri paxta gitmek üçin şäheriň merkezinden Çärji etrawyna çykýan ýoluň uğruna baryp toplanýarlar. Şol ýoluň uğruna awtobus gelip bu işgärleri ýa-da olaryň hakyny tutan ýygymçylaryny paxta meýdanyna alyp gidýär. Dip yerli döwlet karhanasynyň anonim gürleşen işgäri gurrun berdi. Liwapda hakyny tutulýan ýygymçylaryň arasynda Mary vilayatynyň ýaşaýjylarynyň şol sanda buluşlaryň hem köpdigini habarçylar aýdýarlar. Olaryň sözlerine görä hususan da Çärji etrawynyň Liwap birleşiginde we Guşçular owatynda ýol öten etrafyndan onlarça buluç paxta ýygýar. Käbir ýygymçylar günde 100-150 kilogram paxta ýygnaýar diýip habarçymad aýdýar. Büdjetçiler paxta ýygmaga mejbur edilýär ki, owu hojalykda zähmet çekýän kärendeçiler yetişdiren paxta, buğday we beýleki hasyllar üçin döwletiň berýän töleginiň ören uzypsyzdygyny, käte hasaplaşyň wagtynda geçirilmeýändigini we özleriniň tutuş ýyllap çeken agyr zähmetinden girdej alyp bilmän, hatda döwleti bergili bolup galýanlygyny aýdarlar.